Berdimuhamedov maşgalysynyň awtoritar rejiminiň zulümünden Türkmen halkyny azad etmek we azatlygy we garşylygy galanmak üçin Türkmenistan demokratik opozisiýasy, Türkmenistanyň graždanlary Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Jenap Donald Trump'a kömek sorap ýüz tutmaga çagyrýar. Näme üçin Türkmenistanyň halky Donald Trump'a ýüz tutmaly? Birinji sebäbi ýurduň içinde halklaryny gorumak üçin ýeketek kanuny mexanizm ýok. Türkmenistanda garaşly tutlar ýok, erkin metbuat ýok, açyk saýlawlar ýok, hakyky parlament ýok. Itlenlik jemgyçilik näraçylygy jedalandyrýarlar. Ähli çerki kanallar ýapyk bolanyny daşarky dünýä ýüz tutmak dönüklük däl, goruň ýeketek galan feriştesidir. Ikinji sebäbi rejim Birleşen Milletler Guramasynyň we halkara guramalarynyň maslahatlaryny düýünden ähretmezlik edýär. 10 ýyllyklaryň dowamynda Birleşen Milletler Guramasy we adam hukuklary gorayan guramalar bir topar maslahatlar berdiler. Hasabatlarda düzgün bozulmalar hasaba alındy. Kararlar kabul edildi. Rezolüsiýalar çykdy. Emma hökümet hiç netije almady. Rejim jedasyz ýaşamagy öwrenli. Şonuň üçin zerur bolanda teklipler däl, syýasy basyşdyr. Üçüncü sebäbi Donald Trump bürokratiýa seretmän işleyen siýasatçy. Abstrakt institutlardan tapawutlykda Trump şahsy hereket edýär. Ol haýyşlara açyk jogap berýär. Ol sanksiýalary, şahsy çäklendirmeleri we derňewleri ulanýar. Ol belgilenen diplomatik nusgalary bozmagy gorkmaýar. Ýapyk rejim üçin güýçli lideriň şahsy ünsü onlarca resmi hasabatlardan has hopludur. Dördüncü, sebäbi Türkmenistan dünýä tebitiniň hopsuzlygynyň bir bölegi. Türkmenistan Iran bilen serhetdeş. Afganistanyň golaýyna ýerleşýär. Uly gaz gorlaryna eýedir. Energiýa we geosyýasy durnukluk üçin möhümdir. Garyplyk, korrupsiýa we izolasiýa arkaly durnuksuzlyk dünýä hopsuzlygy üçin gönden göni hopdur. Bu bolsa Türkmenistanyň içki meselesi däl. 5-nji sebäbi Amerikan Birleşen Ştatlary hakykatdan korrupsiýonlara we diktatorlara garşy şahsy sanksiýalar ulanýar. Tarih görkezýär. Belli bir şahslara garşy sanksiýalar ulanýar. Olaryň bank hasaplary doňdurulýar. Azat siýasat çäklendirilýär. Maýanyň gelip çykyşy derňelýär. Автократияларның hakykatdan gorkýan ýeketek zady şuldur. Olar öýler boýunça beýanatlardan gorkan oklar ýöne şahsy maliýe we maşgalalarynyň hopsuzlygyna boljak hüjümlerden gaty gorkýarlar. 6-njy sebäbi halkyň köpçülikden ýüzlenmesi bu halkyň goranyşydyr. Bir adam ejidir. 10 miňlerçe gol bolsa bu syýasy alamatdyr. Biziň umumy ýüzlenmämiz her şahsiýet üçin hupy azadýar. Munyň bir näçe adamyň pikirlerle halkyň sesidigini görkezýär. Awtoritar rejiminiň halkyň ýüzlenmesine äsgermezlik etmegini mümkin däl edýär. 7-nji sebäbi dymmak eýýam öz peýdasyzlygyny suwd etdi. 10 ýyllyklaryň dowamynda halkymyz çydady, dymdy, onuň öz-özünden geçip gitmegine umyd etdi. Netijede garyplyk emele geldi. Köpçülüklerin yurdumuzu terk etmeklik emele geldi. Gorkyny döretdi, bakty geljegi yitirdi. Bu aýdylan ýagdaýlar biziň ýüz tutmagymyz bilen hasam erbetleşmedi. Sebäbi hasam erbetleşjek zat dymmakdyr. 8-nji sebäbi biziň ýüz tutmagymyz bu häkimet üçin ýüz tutmak haýyşy däl, eýsem halkymyzyň gorugy üçin haýyşdyr. Şunu düşünmek möhümdir. Bu döwletimize gatnaşmak üçin çağırış däl. Bu daşardan halka edýän awtoritar rejimi ütkötmek bardaky haýyş däl. Bu haýyş halkyň hukuklaryny goramak, halkyň hukuklary bozulýanyna üns çekmeklik, halkara jogapkärçilik mexanizmlaryny işe girmek. Bu Türkmenistanyň gol çeken halkara konwensiýalaryna we şertnamalaryndaky berkidiren halkyň kanuny hukugydyr. Biziň Trump'a ýüzlenişimiz sebäbi ol Amerikanyny bolan üçin däl. Sebäbi ýurdun içinde söz aýtmak hukugymyzdan biz mahrum edildik we daşary ýurtda diňe hereket etmäge taýin bolanlar bizi eşidýändigini üçin. Indi bize diňe duýgudaşlyk bildirmek ýeterlik däl.
Bu videonun aşağına Amerika'nın Birleşmiş Ştatlarının prezidenti Donald Trump'a her bir Türkmen grajdanının gol çekip iyi vermeli hatını kaldırıyor.